7-nji ýylda Şewaty ýaşaýyş çağlara suw aktarýan turbolaryň biriniň ýarylmagynyň netijesinde ençeme jaýyň ýaşaýjylary günüň dowamında suwsuz galypdyr. Kemine köçesindäki öňkü aýna zawodynyň golaýynda ýerden agyz suwuny aktarýan turba ýaryldy we häzir çenli sagat 18-de çenli bejermediler tutuş etrap suwsuz diýip Aşgabatdaky habarçymyz 7-nji ýylda öýlen habar berdi. Mundan 2 sagatdan soň turba bejerilip jaýlaryň suw üçinçiligi ýoly goýulypdyr. Turba ýerden ýaryldy, suwy 20:00-dan soň berdiler. Tutuş günläp bejerdiler, könülşen sistemany barlap sazladylar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä günüň dowamında suwsuz galan ýaşaýjylar häkimetler tarapyndan agyz suw bilen üpçün edilmändir. Ozalky ýyllaryň tejribelerine görä ýaşaýyş çağlarda suw üçinçiliginiň kesilen ýagdaýynda agyz suwy ýöriti awtologlar bilen getirilip ýaşaýjylara paýlanýardy. 7-nji ýylda Aşgabatda howa 40 gradusa çenli gyzypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz habar çeşmeleri Aşgabatyň köp gatly ýaşaýyş çağlarynda suwuň iýdigderli ketilýänligini, käbir ýagdaýlarda infrastrukturanyň könülmeginiň moňa sebäp bolýanlygyny habar berýärler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä suw üçinçiligindäki problemalar bilen bir wagtda kanalizasiýanyň näsazlygy meselesi hem şu günler köpçüligi biýmada edýär. Köp ýerde hem köne hem de täze etraplarda kanalizasiýanyň ýygy duýulýar. Barsy çüräp ýarylýar, akyp durýar, şol sandy ýerdeminlerde. Köne kanalizasiýanyň ýakymsyz ýygy tutuş şäherde duýulýar, şol sandy Meriýede drop 2 ýaly täze etraplarda diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň ýene bir aýdýar. Türkmenistanda täze gymmatbaha guruluşyklaryň alınıp barylýan wagtynda şäheriň ýaşaýjylary ýaşaýyş çağlarynyň infrastrukturasynda ýüze çykýan kemçilikler bilen bagly dürli oňoýsuzlyklary başdan geçirýärler. Ýyllar boýy paýtagtyň ýaşaýjylary tomuz, suwsuz we toksuz kötenýärler. Gyşda ýyladyş sistemasynyň gazyň we elektrik togunyň öçüp durmagy bilen ýüzüýüz bolýarlar. Ýağışlardan soň köçelerde binalaryň ýerdeminlerinde we jaýlaryň birinji gatlarynda suw jemlenýär. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanda kommunal hyzmatlaryň hiliniň gowşaklygyna garamazdan olaryň narhy soňky 4 ýylyň dowamında 60% ýokurlandy. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň gündäki durmuşynda ýüzüýüz bolýan kynçylyklary häkimetler tarapyndan açyk agdalmaýar. Döwlet habar beriş serişdelerinde gozgalmaýar.